Assalamu alaykum hormatly watandaşlar. Gurban assalamu alaykum. Wa aleyküm selam. Armada kavm yaşmar. Şükür. Ama Şükür Allah'a şükür. Özüňiz gaw Can yaşmar. sağlık. Öýçer Animat- sağlar. Daşta Haydi, uýak, gaw- dogan arnaş. İlerki Hemme türkmende boldum. Hemmesi gurunçulukmy? Sorun Allah şükür. Tuweleme bolany Hemme ýaşy. selamet. Awalym Gawma o sağlıklar. taňry ýalkasyn. Gurbana birinjene öz adamdan maşgalamyň adyndan awy. Saňa berk can sağlyk beýleki ýanky türkmen türmesinde ejir çeken ähli türkmen dogurlygymyza da awy can sağlyk arzu edýän awy. Wepat bolalaryň awy, ýygyna garalaryna uzak ömür arzu edýän awy. Ýogalym bennelen, öldürilen bennelen ruhy şat bolsun awy, ýatlanıp durulsa ýaşy awy. Ine eden ullukan işiniz sizin Türkmen tragediýasyny dünýä açyp görkezdi. Ören minnettar, sebäp şu bizim bagrymyza batyp duran 30 ýyl kyýaramyz, şonu göni açmagy Türkmen tarapyna türmede oturulan gaýraty çatmady diýsegem boljak, şonu düýpli sizinki ýaly edip açyp görkezme. Oturduk, kynçylyk gördük, şular ýaly umumy gurrunlar bilen Ştema yapılık galnyda şu jikmejigi sizinki ýaly näme üstünden geçdiň, näme gördüň, näme jebir çekdiňiz biz atlar barada halka anyk açyk habar berilmedi. Indi şu tragediýany, şu ýaranyň üstüne sydaşdym. Indi meni diňe türkmen halkyda ilerki gaýraky dünýä ýüzündäki türkmenler Dünya cemiyeti, progressiv, yankı demokratik devletler hemmecigi bunu gördü, dinledi, tercüme edilip dur. Inni dowamy bor, biz atlar sizin şaýatlyk eden işleriňiň, jenaýetleriň hemmecigi hökümeti jogapkärçiligi çekmek üçin Birleşen Milletler Guramasynyň insan hukuklary baradaky sudyna tapşyryljak bu material. Men sabır edip araşdyrmam, her bir çykyşyňy dinledim, saparagy bilen geçirim, söhbetdeşliklerinizi, soňra keminenimiz bilen geçirdiňiz. Şu zatlaryň hemmesini adam öz içinden geçirýär-de ýüreginden. Ondan men biraz sabır edin, garaşaýyn, sebäp meňem o türmelerde ýetgilerim bar. Men bilen bile işleşen ýigitler, biteni bar, atsız sorsuz gideni bar, urulup öldüreni bar, belki şolardan sizin bilýän, eşden görün zadyňyz bardyr. Sebäp olaryň ýygyna galan naçarlary bar. Oglugy ýygy ýetişdi, olaryň behabar. Şo barada biraz sen bilen bir söhbetdeşlik etjek bolýan, Gurbana. Armada sağ minnettar. Yani şu iş alıp barýarlary hemmesine minnetdarlyk bildirýän. İnşallah işiniň üstüne arzular diýmek edip bolsa gawular inşallah. Yani aýtýar şu adam näçe mertapara kemirde var gepleşdik, özüňem habarly. Şi ýeni bir hepdeden inniki birinji günne biziň gelenimizde 4 ýyl bolýar. Inniki birinji gün, şu birinji bir hepdeden. Inne şu wagtda taýlyk bolýar, ol raport hadap edip, şu wapat bolalary türmede boşakdylar, hemmesini şaýdy öz bir daçam bar, şäheriň gapdaryna. Şöýde hemmesini ýeki-ýekiden çağırıp otýar. Bu kadar bir hebäre çykyr, el galdyrjak bolýan şu. Biz bu wapat bolalary ýa-sagama geldi, üç şaýda bir agyp bir kadar etjek. Ulatdan hemmesini kömekleriniz beren, hem arkadaşlyk berde finansiýal daýyna da minnetdarlyk bildirýär. Öňde gapdalyňda bar, hemme tarapdan. Näme ärdim bolsa, bir ärdim bizim artýan şu. Agy bir bolup medip bolsa alyp çykar, gawurup bolar. Oğlanlar köpkü gelecek şonda taştan yakından. Berde de gelende şöyle bir kamera açıp surat alıp buları gepledim. İşte hemen ardyşkaýet barlygyny dünýäsi zaret şonu bildirmek için de hep bolsa. Ne garanym görer. Aňarda käzatlar bizim başymyzdan geçdi. Näçe gurrun bersen bu terör ýalykda bir ay keldi ýa 1 ýyl 2 ýylda 17 ýyl şöýde barlarmy şöýde geçirdim de, kän saglarym ýitirdim. Hojulygym bilen öz watandan kän aýryp, kän horplar çekdim. Komitetiň üstü beren, amollyň üstü beren şi, türmäň işgärleriň üstü beren kän horplar çekdim. Açlyk, taýak, urulma, ýenjilme, kän jebirler çekdim.
Hemmeden çekti de yönü men beýlem uje beýlekden aýryp bolup durdy garazmen. Özüň habarly meni anada kän bor diýerdi. Taçkovna diýerdi. Anadan gelen Türkmen çaýdaňda ýakaty gaýşy diýerdi adam. Bula diňe ýokardan pirkat şu ministerler, zam minister işte bar pirkat beren, meselen Atabaýy diňe şu türmäsini öldürmeli. Ýöne netiben bolmasa adam ölmeýe ölüm zaten Allah Taala geldi bir düşünükli. Yani öldürmese de men 50% sağlam aldılar. Daşkır sağaman geldim. O zatlarda yoşuş ýerine alıp bu sağlıkları aparat etdirdim. Näçe gerek ballayda diýip zat etdim. Bu dokumentlarym bar. İşte eden cinayetler, horlarları hiç zaman ýadyna çykana. Gelenme şu 4 ýyl oturdy. Häzir günem käwat ýadyma şu etýän işlerini, horlaýarlaryny, ağaç saklaşyny, uruşlaryny sen ýatdan çykana. Çıkarmam bolmaýa çykaryn. Evet, meni gatykän horla pelag etdiler. Şu wagt mesela Awdy Şükürde ýatdym men ýa türme Awdy Nefen 7-nji bölügünde ýatdym. Şu wagt Inistranyň türkmensa köp şeýle ýatyp görenagym. Ýöne diňe eşitýärler şu ýeriniň ýagdaýy näildigini. Awdy Şükürde Adinoskada men kartyrda 3 ýyl 13 gün şeýle ýeküjön bir jaýyň içinde sakladylar meni. 3 ýyl 13 gün kän zatdy. Adam bir zaya gaba koysa bir günem çydap bolana Allah Taala ýöne her bir kıyınçylyk berse gapdyna sabrdan berýärdi. Şoň üçin birinji öňe kän görüşdik kıyınçylykda beren Allah Taala da kän kömek etdi bize. Bara sagara şeýle alyp çykdyk. Indi Awdy Şükürň ýagdaýy öňde bir aýdyk geçdim. 7-nji şeýle saat 7-de ýerden podium berýärler. 7-de ýerden podiumdy gyýarýarlar şol militan işgärleri, prodolly. Şonu turýan akşam 11'den yatmak kadagan oturup bolana. Otursan garazokdan da o her 5 minutda geçýärdi de gökde bolady. Otursan şu öldürer ýaly ýetişýär. Näme Allah Taala günükän bir günde 2 günde aranda bir ýaragysyz bolýan, keselliýän zat etýän şonu yskynyň bolmaýar. Şonu oturjak bolýan da bolýan ýöne duýgun çatanak. Otursan näme boljagyny bilýän de, näme ýenjiljen göde onu alyp şonu oturup bilen gorkuşyňa. Gepleýän bolana ardaşkaýda bolana ardaşkaň edeýin diýende dadyň kime ýetirjek? Hiçlik ýetirip bolana. Ýökden bir jaýyň 2 metr beýle 3 metr bolar öýde tuwalet içinde gahynda bolan boly. Dadyň hiç ýere ýetirip bolana. Ağaçlyk, sywdany ýapyp, peredaçky ýapyp hiç ýerde sana kömek ýok. Şundi hökmetiň berýän naharlar bilen şonu berdim eklenmeli. Hökmetiň naharda näme şol aňyrda şol Awdy Şükürde birde 7-nji blokda sana bir olakan jam bermeýärler. Sen garyn doýup bir nahar ýer. Şu bugdaýyna da bir rady ýöne sana plaspat taryarka berýär. Şu bir çırpagam tutanakdy, şu taryarka ispsan etýärler. Şu urrak jemmerde 2 çırpak alyp bolýar. Bugdaýym o rady bir garyn doýjak ýani. Şeýle olakan ardymyz birçe gede garnymy doýma diýip şeýden dilýätik de. Ýöne hiç doýup bolmaýar. Peredaçka geljek ýylda hojarymyzyň peredaçka ýapyp sywdany ýapyp hökmetiň işgärleri üstüne yapdylar da menki. Şöyle şunyaly kıyınçylyklar geçirdim. Bir çırpak berýär, o da 5-6 loşka bolýardy. O da buğday içinde bir yağ ýok, et ýok, soğan ýok, karşy ýok. Ýöne buğday duýup şöyle gaýnatyp getip ýöňde o ýer malýaret. 3 wagtyna da şol. Şu bir nahary sen ýyllap gaýtarjak bolsa şu ýüreň uja düşýär. Şu wagt öýüňde 3-4 iyidini palaw uçta ýabrana gaýtalan biste şu ýüreňe düşýärdi. Öňde aýtýarlar ýede bölýär. Orçy ýagdaýda da men mara, ondan soň orada aýlarmy arat sorýar, tutýardy. 3 çörek ýygnýardım, erti çörek öýlen çörek, agşap çörek ýygnap, şonu 2-ä bölüp ýaryn telälti ýerdim, ýarnym aglaçardy ýerdim men. Aýş ölüm de gara şu zady bir ýitirmäň däpdes durýar, şu orat tutýar şu ýagdaý. Onun naharda näme erti beren şu buğday alanda awtomyň önünde agşap eden turşuya ip bolana. Şoň üçin men almardım erti zaptyryp buğdaýymy. Hawasy da turşuýady. Şonu ebetde alýardym, ojağa saklaýardym, ujuna alýardym, ikin birläp şu bölüp ýany agdaşy ýartelärdi ýerdi. Ýar kynçylyk ýagdaýlar geçirdim. Ondan sonra da çay berýärdi. Çaýym içine bir az çay atýardy, şonu gaýnatyp getirýär, indi gaýnapdy, gaýnamapdy, işmi bar indi gaýnat diýildi. Ýöne şoň içine bir sahyr goşup sana bermeýärdi. Ýöne guur çaýyň öýden berýärdi. Adama da glukoza gerekdi. Şu bagyryna da adyna gerek. Şu glukoza ýetmese açdan hem beter. O da adam görmese hiç düýben bilmeýän
hiç yani hissiyatı düşünüp olmuyor o da. Yani adamın organizmi naharda bolsa yani nahardan da beter bu işte adam belirli emesine organizmi glukoza gerek. 3-4 ayda yetmeyen şu glukoza dağıtmasan bağrında ağrına çıkar, canın çıkar ya. Gözün qaraqyp ýa-da 3 metr şöyle içi tuvaleti. Şoňa ýöri küçük bolamda gözüm garanqyp başmayla diýetdim. İstene ýabyş diýwary zordum bar ýa-da 3-4 gadam erdim şu. Şon ýaly ýagdaýlar geçirdi. Onu hepde de bir gede köre ýokdy, awdy şükür Aşgabatdan gaty daşdy. Samolyotly gelýärdi, bir gün Spetsnaz, Amonni 3 bölek de. Onun gelenini aňarda Prodollan gelenini bilen öz parolu bardy. İstene kakylýa şunu ıglam edilýär Amonyň gelen. Amerikady ýygyrlýardy. Amerika diýmek Amorly Spetsnaz geldi diýmek de habar berýär. Şu taýin bolup oturmady. Şu gelip kapyň açyp gitýänçe ýynyň edebede de bedenin targylawty da adam pakyr. Şuna gelýär, birinji aňarda açylanda Atabaýyň garşyna. Ulukan düşmanlarym men. Atşyýasyna çykar 4-5 adam bar. Ura ýadan aram. Benim as hor. Adam as horum bolsa ýagdaýyň bolmaýar, yskynyň bolmaýar. Onda da rahmetine aç. Poy kakan ýaly. Üstün bepelep, urup, ýenjip, baton beren, ýymyryk beren, aşyna köwüşler beren. Eýşi bir saatdan awratyn urs pelek etýärler. Gaç horlaýardy. Hiç adam ýok. Adam turmaya gelenini bir şeyine bolsa, bir nar şeyine bolsa ormanda. Böyle o zatda gyzyklandyrmýar. Aňardan geleni hemme şu urup. Ha Taşkowny bir ýaly adamy ýani urup pelek etýärler. Ne diýjek bolýanym Amon hemme yerde bardır da o din. Adam diýen Amon gelenini türme bir nar şeyine de urmanly bizim öz düşünjemiz. Ya içinde bir betçilik eten dek gelmeden urmany hakkı bar diýdi. Böyle günüňe goýan. Yaran bitmeke ýene gelip urup yaran. Men de şu gapyrgam arka tarafından köpük ýokdy. Men bärek gelip şu tuktora barlatjak bolamdy. Şonu suraty rengine adı düşürdüler. Tuktor menden tory ekran tuktor awary etdiňmi diýip maşyna agdardım. Yani uçe utandım aytmam türmede yatmıyor. Yani yok. Ne boldy men ýa dewler ýa hem gyşyk dewlüp bitip şunu ýa istisne diýip gyşyk kesip da gahrana. İkinji gerek ýene gapdan ne tuktor tory ne bol awary etdiň maşyna ne bol bir ýerden gaçdy. Ay benim şunu ýa aýtdym. Türkmenistanda şunu ýa tutuldum 17 ýyl ýattym. Amma bir belady bar şolan diýip günne aşa hepde üsküdek gelip urup dady şolu gapyran diýip. Onu menden bir açta soruyor, kanun yok mu diye. O kanun modusunu ýaly urjak mı diýip soruyor. Bu da geň ady ýa-da ağına da ýetirip akyla sygdyryp bilen apjak bolýar. Ay seni bir zat diýýän diýdi. Göz beren görüp oty, onu inandyryp inanmazak bolýar. Bular sen geňdi. Şunu ýaly urup haýdy. Onu bula gyzykdy bolup ýarym saatda oturup ýa-da ketelatda daşardy balmyla garaşyp. Onu ýarym saat men beri görüp geçirýär. Eşdeti gelýär, bileti gelýär. Ay diye ulagymda diýýär ki Türkmenistan türmesine şinýat olakan jenaýetler we tutulýar urýar diýip ýani şu ulagymda bir eşitdik geň bar. Sonra alaryp diýdi şunu. Hakykatda şola bolup geçýär diýdi. Ondan şöýle 3 ýyl 13 günna bolup ondan sonra bärik meni 7-nji ulaga getirdiler Aşgabatda. Ýene kiriti. Şöýle ýapdylar. Alyp gaýdy 51 adam alyp şoly adam bolup gaýdy. Şöýle hemme Taşkowny adamdy. Onun şunu Varonok gelip yüklep, yine şu Varonok'ta urup mindirip, Varonok'ta yine poýda minmeli. Onu da ipli sallatda kaptandı, da militerler dağıttır. Her bir adam şu Varonok'tan düşüp poýda minjek bolsa aram ýetek 10 metr bardy. Tunel ýaly bejer koýýaly her gapdan ýetek adam 4-5 ay it üstüne dohuldy, ben meni ýaly poýda. Onu poýda minen de kupa da içinde hem kupalar vardı. Kupa menen üniten 60 oğlay adam da şu kuvvetli 10 tane kupa var. Her kupa bir 5 adam yapmayalı şöyle. İki kupa yapyalı 20 adam 30 adam istisna adam üstünde oturuyordu. Yer yok oturma. Yani saman kariyarın tıkyalı da içine. Ondan sonra şu ay onun meşgul diye poy o sinek nasıl yani hallaptır oraya. Ýagdaýyňyz barmy? Ýagdaýyň bolsa başga bir ýeme geçirýän. Başga kupany hakkyn berip geçýän 3-4 adam bolup,
$10-20 alýardy. Arak diýende getirip berýärdi, telefon diýende getirip berýärdi. Ondan sonra barla geçýär sallatdy. Egneşiňde bak, ganimet bolsa elinden alýardy. Egnindäki çykarbar ýaly, arastarap. Egnindäki çykarbar ýaly. Köwüşüň bolsa köwüşüň alýar, tapşy. Indi tabyny pasta aňyr berdi bolýar da bir tutdy elinde ýuwdy. Şolarda da elinden batyp alýardy. Ýani hiç da diýip bilmeýär. Zadym berdi dawa etip bolmaýar. Dawatyň seni urýarlar. Ondan sonra poýz ugrýar, barýar. Yine awadan nefe düşende yine şu öňküýärler. Poýzdan düşende yine bar onu bilmediler. Yine sallatdy öňündü jellatdy. Vurup ýa var onu midir ýaly paton bere. İtleri üstüne it tutup getirin. Şondan ýamaşgadan 70 kilometr daha var şu wagtdan awadan hava barýança. Yeni ýükläp şonu alyp geldi. Aňyrda düşende yine öňünde garaşdy boldy ama oldu. Avdı şükür yaptık. Patrayış adamlar geldi. Ulakan bir nefes adı. Şunu düşündü dönem kayıtada amolu bir 40-50 adam daha vardı. Yine seni urup başlayadı. Urup baş. Utanç yok da burada. Hiç illi var. Türdüğeden çıkarıyorlar. Adam diyen bir utanmanın bir hayat bir hiç saat yok. Ulakan adamların bari kiçelen moda bir türdüğünü çıkartıyor. Näme ödi ya? Näme bar diye. Bar da adam çıkarmış. Igneşin yeni şöyle galanzatını bir tane çıkar var ya. Şunu türlükli bir 7-nji bola gitdi. Her ikamon bir adam füýrep idirdi. Urup defip 7-nji bola gitdi şonda. Indi kameranı açdylar, men 13-nji kamera yapdylar da şonda. 13-nji kameranı açdylar, çykartdyrdylar. Türdüni çykardy, tapşyryny çykardy. Onam çykardy, şu ýalan taldy. Hiç zat ýok egin. Tapşyry ýok türdi. Ýöne otup ýok. İçinem gummat gidip durýar. Arasly zak bolýan bir triyap, hiç zat ýok. Ana şondan 4-5 saat daha bolup bir matras berdi. Birden körüp ýeme ýastyk berdi. Şu ýastyk içinde ýurtakam paktadan alyp koýkan zadyny kırbat arasylap başladı. Arasylap baş ondan sonra bir jam berdiler, bir tane bakal berdi, bir loşka bolly. Häzirem eşik beren akly bize. Ben ýalaňa sotyp da şu ýalaňa. Akşam bara boldan şondan ýene şu buğday taryarka we şu taryarka bir çırpak ýaly goýup berdiler, buğdaýmy diýdi. Ondan sonra gizrak egneşik getirip egneşik da geýer ýalylar, keçi ýalylar. Bir hiç il ýokum ýok. Nirde erwe saat bolsa, nirde saýlap tap ýalar, men geň arýançlar. Egneşikler da erti bir de näme garaşýany bilýär. Endi bir gellik erti ama 100% gelmediler. Erti ýerden amor geldi, saat 7-den geçipdi şonu. Primerle ýa-ni saat ýokdy. Hawa açylanyň amorly geliş ebededen de kan çaýkaladyr. 50-60 da 70-80 tane amon geldiler. Böyle 60'a yetemez ama 50-70-58 adam tuttu. Prodoluma şurada kan, bolor ýaly, adama aýyp düşündür ýaly. Kan o isteýene de aýan aşağı şurada şuna kan. Bunu sen kelläň diými, böwrek diými, burun diými, agyz diými, elini işe zat bir urýar. Gyzyl kan, agyzyndan burundan kelläň ýaryp kan akdy, eger var. Rehm diýen zat da ýok. Rehm diýen igneň ucu ýarışlarda rehm ýok. Urdugsa lezzet alýar. Urdugsa lezzet alýar, öwüz alýar. Begenip daýdy. Şonu men iki gabargam şonu dewleni bilýän, sag tarapdan aşağıdan ikinjisi, üçüncü şonu dewleni öňdi. Ýa dem beren, gafra dewleni şonu diýdi. Bir kamera diýip ýörep bileme. Ennam jaga şodur şonu ha. Aýdy şu amony gersini golunu kameradan taşyny ýap goý. Gijajda urep dan dikkat bimat bileme. Urgada den ýörenin ennamda ýöre. Başta otiş ulyp. Agartam ýaman gapyrgan agartam urgada. İkýaly ulyp dan batyrdım şunu. Dangdan ýene şu çaý berdiler, çyrkdan buğday berdiler. Hep bir saat ýalyp geçme ýene geldi ama. Yaran ýyp bir gün geçene. Hep dedi bir geldi da. Indi bile täze 7-nji blok biz kaldylar, indi bir ay korkmayın, kay başımıza bardım diýen, şu günde aşağı. Taňry günde berdi. Amerika geldi. Kaport giriyor, urup yedi, hiç sada ýok. Lan haýdy bir zat aýtsa. Şu çar diýip bir bar şoň, ýuňça şöýde din diýip bir ýeme bardy, din nime türmede, indi din ýer daşarda näme diýip, din edary türmen başlygyň düýü başy. Aşgaty ýerlenýär.
Departament İspanya'nın nakazan Şahı Sırdaniya giren zaten dine var. Bilemem din var. Departament İspanya'nın nakazan diyle Rus dilinde şu din şol Raşşafakası. Haydi Turmenin Sırdaniya varacak bunun şu dine dara var ya şu hat bel. Yoğuça pasola var ya pasol hat dine hat veriyor. O da şeyle türme hat veriyor. Şunu Sırdaniya veriyor. Bunun şu çağırdık bir var. Dayo yana familyanı bilemem. Onun kunna geçti. Yapış dinin başlığı çağır geldi. Dayo list kellet listi açamıyor. Yani da amorlu dur. Anlardan geldi 13. kameranı açtı metetneşti otinle. Çıktım şunu neme yüzüme teret yani. Yüzüme ayağı var bir depti şunu. Şu yüzümün çişi vardı. Uratlatı göremmedim. Küşörtü yüzüme çişi şunu. Hadram ağzımın içinde de çok yaradı vardı bu ögü. Onu sonra bir çağıştım ben. Kellemde de bir kere isteyene ordu yani şarı. Böyle çok başlığı olakan adam. Onun elim arkada hem eşimden çıkar türtü görmüyor. Ölün ak mı dedim ben. Ay benim kellem aşağı attı. Ey hayvan sana diye ölün ak mı dedim. Yeni başma aşağı attı. Onu dulağımı bir yerine yaptı. Adam mı sen hayvan mı diye bana. Ölün ak mı deyip soruyor senden. Ben de yok baş ölüm dedim. Havruk mu dedi. Sen öldürüyorsun. Öyle ayaklarını bir de sen öldürüyorsun. Eşittin mi? Hava eşittim. Günün sana diye bana. Oluyor başladı. Onu şu Ankara karşının 13. 16. kamera şöyle yuğurçuk fakir otuyordu. Şu karşı yöredi. Amorları elini kaldırdı. Yine bunu kıyırı baydı. Atavayeri ölüyençe uğrardı. Yadıyençe. Fırkal ver kittir. Ay şunu 3 tane amon yüzün maskları diyor. Buydu görünüyor. Ay şöyle yalan olmadı. Bir saatten sonra beni kurup başladı. Ennam zaten külüyor. Kanun öyle şey. Her Kur'an'da kellem isteyene ya yüzüm diye ya ennam diye. Tonla isteyene. Tıptırıp da adet kayıt gelir. Ağımda şu burundan kan yok diyor. Onda da rehmde adına köşeğine aktar. Zaten lezzet alıyor. Ay şunu uğru da at getirdi. Etler çıktı. Bir saatten sonra. Ona hiç prodorlu yatayım. Men yatayım. Yoğurcu pakirem ağır. 16. kamera bir de 2000 kanunu vurdular kamera. Kamera oton içine giyirmeyeni yağda yoktu. Bir tane pastavoy geldi. Atavaya gayret etmeden elimizden yetken. Taşından niye nefsime ağrıyor sana diye. Ben elimizden hiç sat gelen adam. Gayret et. Nehmetçe bir de geçer. Bu oluyor. Uyucukluğuna koyduğuna yetkiye için vuruluyor diye. Kamera girdi. Sonra nahar geldi. Nahar almanı yağda yok dedi. Karımı uçkadan barıp nahar almanı ıskın yağda yok. Bağır yerip külüyor. Ya şu naharın alacak değil mi? Şu bar bile mavşam. Ay men diyor nahar gerekli. Onu çörek ay men tında öyle aç çörek diyor. Karmoşda elnimeden çörek şu aşağı oklar çık. Ama olan işin yani bir gün ne iki gün ne. Şundan edip kurup orlaşı var bir dile getirip düşündürüyor yani. Ne yapıp ne yapıp koyacağım da haydi bir yerden başlayıp haydi bir yerden kurtaracağım ben. doğru Kurban ağa düşünýän sen derdini o sebäp bir zat barda. Ben bilýän zatym. Eger Allah Taala'dan gelmese bennesi neylesin diye. Demek olur sen şunça urup yençip şunça cebir cepa sütem görkezenne de Allah Taala sen canını almasa ine sen yaşadıp dursun. Nämiş? Onu da jogap bar. Demek şu az hakykati sen halka dünya cemiyetine yetirmekle üçin sen canı aman alıp kalıp gorap şu zatlar öz dilim bilen aýtmagyň üçin. Ine sen bütün bir devletin sistemasının öz halkının karşısına eden genosidini, gırgınçylygyny öz dilim bilen aýdyp otyň, öz tenin bilen çeken derdini görün zatyny. Bir nähili baýsam boljak. Olaň edip oturan iş insaniýeti sygana. Hiç bir ne bir dine var, ne bir devletin yankı konstitusiýasyna ýazyldy, ne adam karşılıkta, ne türkmençilikde. Bir düşmanla beýdik bir horlap, gynap, urup bençip öldürýän. Ýoga ata-baba bilen beýdik eşitmän. Tawşyrsa ýekok tawşyrandyr ýa-da gylyç bilen alandyr kellesin bir wagt. Beýdik etdiýen ýaly edip horlap adamlary bugüne düşüren mene türkmenni ozal geçmişde şular ýaly wagty ata-babalarymyzyň barlygy mene eşdemek doğrusyny aýtsam ýaşuldymyzdan taryhda ýazylgy ýeri ýok. Ýöne ene şu täze Türkmenistan ýylýan şol SSR döwründen galan
miras şonu da botylar. Men bu sistemi sen aýdyp botyň men öz gözüme geldi. Men 94-nji ýyly şol Tutada Moskwada şol Niýasyň garşysyna işläp ýörkä biz tutdular basdylar da. Şonu bir ay oturdum jam şol Orsiýadyň turmasyna. Şu sen aýdan karmuşkany gördüm, kamerasyny gördüm. Ene şo bir çerpagyň içinde de yerleşen nahar diýip berýär şuwk bardy. O çemçesem ýagsy kesildi, bütün çemçede de. Adam kefme üçin edildi. İsteyen kalaram şu bolup beton ýan sen aýdy otyň degenden hamyň sypyrlaýan okar. Ýöretediler o ýylmanyk demede derler. Şo türmeleri şu Orsiýetdäki türmäň kopýasyny getirip ene owadan nepede gurdular. Oňam awtary ene Orsaýal. Türmäň birinji başlyk onuň Orsiýet satar. O şu taýdan amony getirip türkmenlere öwredenem şolar. Şu jezalar, sizin çeken jewr jezalar şu 94-nji ýyly men türmede oturumda bardy şu Moskwada. Şu onu ýöne bir edilmeýän zat sizi ýalaňyşlap kameranyň içine uranakdyr. Adamlar ýeke-ýekeden ekdiýe padwarly olup ýörüp pitişdi bar. Ýani gynap urulýan, öldürilýän ýa. Şu taýda ýa-da geýji tokoýa çykyp bir ýoldan asyp gyşyň güni ýarym ýalaňyş şoň daş töwregini awtomat okatyp etmedik işlem etdik diýip bol çekdirip suwda tawşyryp beneşe etdik jewr görkezýär. Öz halkyna. Şo ýemanym görkezme hökmüni getirip türkmen türmelerini ornaşdyrdylar. Ýok da ozal bolar ýa gynyp urulmak, öldürülmek 90-njy ýyllarda Türkmenistan türmesinde ýokdy. Soň döredde şu zatlar. SSR darganyň soňra Niýasyň islegi boýunça edilen işler bu. Ýöne men bir zada şükür edýän Allah Taala sen janyny aman alyp galypdyr şunça jewr tömden soňra şu azy hakykat aýtmagyň üçin. Dünýä ýetirmek üçin ýoldaşlaryň bilen bilelikdi. Gördüm olaram hemme kimsiniň eli maýyp, kimsiniň beýli, kimsiniň aýagy ýok, käse hana o serhetde atylyp şular ýalyny ýok bolan ýa wepat bolan. Sanasan bilen sadece ýok gatykan bolan edilen jenaýat. Oňa da günahkar ahly türkmeniň ýeke ýer ýüzüne bar döwleti, ikrar edilen döwleti Türkmenistan. Bizim şonu Türkmenistan'ı doğulup olan adamlar, men özüm aýtýar, ýa-da bizi de ana görkezden göniş ol, daş töwerekdäki Türkmen oğullarymyza da aýdyp oturýarsyň, çeken jezalarynı görgülen. Nähir beýle boldy. Näme üçin Türkmen bir-birine beýdip, ganymlyk bilen, beýle wagşylyk bilen dalaşýar. Näme günämiz bar? Näme edildi? Men bilýän ilerki dogurlarymyz, ozal aýraçylyk döwründe dadam pahyr şol zaryny çekip gelen. Soň 90-njy ýyllarda şol ýol açylanyda şol Mahtumul Pragyň bu ýerine 91-de baryp gaýtdym, şonu gördüm men. Akda koyun türkmenlerini. Aralarına film çeken iki doganyň zar-zar aglaýşyny. Onu şonu görüp gaýtdym. Näme üçin şol millete bir dogurluk gözü bilen seredilmedi, kömek edilmedi. O ganaky türkmenler hana ol uruşda gyrylyp, häzir 45 ýyl göz açylman geldi. O türkmenler ikabölüler. Ya bir ýem Talibançy diýdiler beýlekde iki türkmen bir-birini gyryp ýaty o taýda. Garaz şu haýsy bir nagdasan türkmen bütün dünýä boýunça ýer ýüzüne pytran, dargan millet ýöne şu taýda da agly birligi ýok, birer ganym düşman boldy. Biz şu zatlary ortadan aýyrmak üçin, bir adalaty dikeltmek üçin, bir gözümizden açyklygyny täze Türkmenistany gorup şu taýda bir adam ýaşar ýaly döwletiň diýýän tutmakçy bolýar. Gurbana. Şoň üçin siziň edip oturan işleriňiziň gadyry gymmaty ýok. Ol gelecekki nesillerimize de nusra bolar. Şu zatlar hemmesi diýýän sözlerimiz ýazylyp galynar taryhda. Video bolup galyr, kitap bolup galyr. O gelecekki nesillere şol hökümetiň ýa döwlet başçylarynyň azmadlygy üçin ulukar hem görkezme esbaby bar, hem de nusra bar diýip düşünýär. O näme diýen men başyna size şunça görüpsiň, şunça jepadan soň ýene de özüňizde gujur gaýrat tapyp adam kärçiligiňizi ýitirmän, diň ýoluňyzy tutup halkyň öňüne çykyp, bolan zady bolşy alaýdy oturýarsyň. Ýene de siz Türkmeninize şol taýda size şunça zulüm görkezilse Türkmen halkyna gaýra dur diýen zat ýa hatda kandak näme diýsen şol hökümetdäkilerine ýa amon beýilýän. Görülýän mertlik bolana. Biz günäler, bizim döwletimizde şol zatlaryň düýbi tutuldy. Bizim nesilimiz şu zatlara ýol berdi Türkmenistanyň içinde.
Ine bizim umumy Türkmen bolup düşen dowzakymyz şol. Şonu aýdaýyn. Mene şo taýda 92-de men şol Orstiýada çykarylanda 93-94-nji ýyllarda oppozisiýa bolup işledikde Orstiýadyň territoriýasyna esasen Moskwada. Şo taýdan men 2 sany ýollaşymy Arlaw bilen Taşkentde çykardylar. O taýdan Özbegistanyň öňkü prezidenti, o diktator Kerimov atı sorsuz ikisine Moskvada bir günün içinde tavsırdı. Yani şolun ıkbalı barıdır men senden soracak bolýan. Belki özüň bilmeseň, belki bilen adam madyr ya eşden madyr. Birine Hoşaly Garaýew diýe ol oglun menden bir 3 ýaş ya 4 ýaş kiçidi. Özüm karate boýunça gary kemeri bar. Ýema daş emdiýän Çarja welaýatynyň besi boldy. Ondan Ýaşlykmy? Ha? Ýaşlykmy ady? Yok. Ýema Hoşaly ady. Familiýasy Garaýew. Onu 98-nji ýylda kamerada asyp öldürdiler. Doğru. O belki şo barada bir oturan adamlardan estemsiňini aýtdyň da sen şo ýema bir 30 bardy näme diýip. Mene şonu tutup akdan 30. O şonu asyp öldürenem 30 şo taý. Şoň eli bilen, şoň buyrug bilen edilir. Belki o şo gurrunçylykda aýtdyr da men eden işlemi ökünýä näme diýip belki şol ogluna belki şol ogluna onun ýene beýle kysma Muhammed Kula Aýmurat diýip o neresini 16 ýyl 18 ýyl türmede saklap bir tokga gyzyl et edip ene doğan arnaşlaryna tapşyrdylar. O da şol Aşgabatyň eteginde şol Leningrad kolkozdan bolsa gerek de asly şol ýaşullar üýşüp barıp şu ülkelerden gurban bollar haýyş edipdirler. Oturmaly möhledi geçti. Bugun olmasa erti öljek şon berdi. O berdiler şaýdan soňra mene o ben amanadyny tapşyrdy. En namyny bitin diýer ýok. On ogluna Moskwada avtovar edip maşyna kaktyryp öldürdiler. Türmede oturýar. Aýdýana bilen görkezan zulmy adam çekip çydarýarlar. Onşon üçin o Hoşaly neresäňem ogullary ýetişdi. O ýa Muhammed Ulyň mizinde galarlar bar. Bular bilen atalarının ıkbalını. Olaram men bilen yollaş bolup şo taýda Moskwada bile o işleşen adam. Indi maňa da gatygydyk bilen bir şolong şu bolany bilesimiz gelýärdi. Bir Hoşalyň belli ýöne ne güller görüpdir ol kamerler. Gün nurlup ýenjileriň biram şol. Senki şol düşnükli emma urwana o sen olup gözüniň öňünde bir iň uly howp bolupdy. Şoňmy? Şo türkmeniň ruhuny, duhuny öldürmek üçin şu öňde duran adamlar döwmeli kinjinawat. Senem döwmeli döwülmeýän sebäbi ýyjak onu Allah sygynyp oturan benne. Olam sen janyny alanlar. Bular neýlesin onu? Hemme çyklar düşnükli. Ene sen gelipdiň şuman ene aman sag çağıjyklaryň arasynda. O da onuň arnasyň içinde. Ene halkyň öňünde. Ene şu gullar görmek üçin sen aman alanardy. Men şeý diýip düşünýär. Şu adalatly hakykata aýtmak üçin. Onun için biz sana minnettar bolmaly. Şu zatları. Şonay Krasnova Armada 2003'de Krasnovası diyor. Bu 4'te olmalı mümkün. Nazarov otel şöyle Muhammed Nazarov. Awa. Şu Muhammed Nazarov şu biz tutulanımızda KGB'nin başlığıdır şu. Onun şonu Kafinuriyada yani Mınsıvdaniye peredası hem de yapıp hiçbir yerim kömek ediverenler. Kafein uriyada biri eşliýetdi. Aramda 5-6 kamera bardy. Çörökdi gıýgyrýatdy. Ağaçda ölüp barýan, onu atykda oturan adamlar gıýgyrýar. Öl haramdady. Sen hakyňdyr. Şulady gurnan sen öldün diými? İl çörökdi kafe kakanda sen niýe dedin? Bu öl çörökdi barýar. Oglala gıýgyrýatdy. Gadyma goýup gadan çukuny öl düşdi. Öldü de düşdi. Ayşna aç men bana ber nahar bereňler çörek bereňler onu öwde çöýdün ýa kanun boýunça diýe çörek diýip paýkamyn ýaly berilmeli paýkan düzene öwdi adamlar näme çörek bermeli urunup gıýgyryp aýy haram öldü çöýdü men aç häzirde şoň tedi men gulumdan giden atdy şoň Muhammed Nazarov gıýgyryp çörek diýýär Türkmenle diye etten görürdün, ekten ururdun diyen hiç tam bir hadap dağıt yoktu. Adam ne hemen gördüm şöyle görmelilerdi. Bir hadap dağıt yok. Kâr adamlar horladı. Kâr adamlar helal. Neyse adamlar atıyı verip
Otuzuk Begmirat, yankı Muhammed Nazarov, Gurbamir Atajanova ne cinayetler, ne zulümler ettiler, öldürdü de koçtular. Issa bir adam yoktu. Kazma düşersin, yatma düşersin deyip bir atavabı sözümüzden var mı? Olasa öz kazan çukuruna, o halka deyip burun türmesine, kamerasını özler oturup, özler çiğra bittiler de. Şöyle yankı sen doğru belli. Uğur yankı bir son KGB'nin başlığı dövrü, yankı Atacanova'nın prokuror dövrü, ya da bir 30'un baş tülçü dövrü, 94-nji ýylda Ömede Aşgabatda 95-nji ýylda ýörüş gurnadylar da ýaşlar o Petrovkanky bilen bir köşeň oglary beleleşip marşa çykýarlar, köşe bularym ştaýga ýetirmän ýygnadylar hemmesi. Olara da ters buyruk bererler var, o barada bunu görün etmeli, ýöne men etjek diýjek bolýanlar. Şo ýörüşe gatnaşarlary köpüsün atı sortu ýok etdiler. Näme belli değil. Şolaň içinde ilkinji ceset bolup çykkan Çary Murat Gurov diýip bir neresi var. Şu iki gözü patladyp çıkarıp cesedini atasyna beripdirler. Şu bilsin beýleki ýaşlar şu ayağa galmasyn, köçe çykmasyn ýörüýte şu iki gözüni oýup beripdirler cesedini. Ile bilen haramlyk edip beren işler. Ine şo taýda Muhammed Nazarow şo taýda, ine bir yankı prokurorum şo taýda, bir ilçesem şo taýda. Ine bular şo taýdan başlanardy. Hakyky döwlet emesine wezipesine oturup cinayeti özleri başlady. Özleri şo näme uğlaya ya näme çyňsaýa. Dogry diýip bir türmede otururlar. Garagatsın. Şu şey ağla bölün bolsa demek onu halkın gargyşy gön bar degipdir şoňa. Beýle adamlar gynap öldürmek bolýardy. O näçin onu özlerini gezek gelenine beýdik bula çyňsaýaky. Ente çyňsajaklar köp bor. Gurban abi size diýen umumy şol türmede oturdulyp urulup ýenjilip öldürilen adamlaryň hununy tölemek bulara gatygynmak düşer. Ente ýurda baraly bilen çekçek zedasy bardy. Bağışlaşmasak yok, men buları yumşaklyk bilen näçe edek aýtsam, entägem bolu güzeljegi yok ya iki yaka galan şol öňkü heňamyny ýöne sag bol, sen ýene ýollaşlaň bilen Taňry ýalkasyna aýdýandy, kimden halk diňläp oturda, bana. Şo sizin çykyşyňyz türmän iýmitinde dörtdiler. Iki aý bar bol hiç bolmanyň normasyny berip durlar ol adamlar. Suwun çekip durlar diýer. Ine şol hakykaty aýtmaklaryň zerurlygy ine şundan gelip çykýar. Näme üçin size çelli şol oturup çykarlar aýtmadylar ya bar bolsa ya ýygyň nakalyn hosarlar jaňurmadylar dünýä. Ayağa kaldırmadılar, lerzana getirmediler. Demek şu zatlar, şu adı hakikaten aýtmak, sen taýyňa ýollaşlaň bilen düşüpdir. Şoň üçin size näçe Taňry ýalkasyna aýtsagam, sag bolsun aýtsagam, bunun aňyrsyna çykar ýaly emede men ona gaty aňrym bilen düşünüp otyrym. Bu gaty ullukan mertligi talap edýär adamlar. Gaýda usullugy talap edýär. Siz şo ne diýip otyrsyňyz? Özüňize dowlukdan ýa-da şu var. Armada şu adam her 3 günden aňyrdan öýden beden jaňat burun tokma, aňa erbet bolar, jaňat ýer. Aýmen bileninden galma diýenler. Berekella. Hani görer onun golun burnu näme bolýar. Entek bir ýurda baraly, onu ola görer. Görjek. Paşam içindäki oglary bir habarlaşy. 3-4 tane bir minnetdar şeýle bir begen ýa-da. Men bir zada düşünýänim. Men şu ýerde ağaçlyk horluk göründim. Ön karşımşyla beren gep düşürüşler begenip bir sagat hemmerde saňa maňa tapar hemmerde bir minnetdar bildirýär. Şeýle bir begen. Uşak bolýardy. Bu kurduğu doğru, bunu yani hedilik görün ha onu. Şimdi erteri böyle süýt berip, adama ikana horma berip, erterin böyle metke berip, bir bakal doğru pisek berip, zatlı bir de varmıştı. Görmedik zatlarda. Hep de kelek üçe palaw var ýerli. Palawın üstüne diýe şey käşer, ýar palaw diýip bir han läşki. Et. Käwat gatyk ber ýerdi. Olna diýe şey her küçük günden diýe bir alma bir apelsin, mandarin şeýle ýa-da miwe paýlaýdy. Ýene
yapmıyor aslında. Yine oğlum aylap bir tane kamerada veriyor. Onu ayıp geçtiler. Şu an önkü tuğu ayırıptırdı. Günde bir olaka maşina alıptırdı. 10 tonu 20 tonu bilemezdi. Günde şu arasında yağnaşı tuğunu getirip veriyordu. Basyana koyuyor, şunu paylaşıyor. Turbu çek bir yerde diyor şöyle. Haydi oldu. Yine Bundan o sosyal değil medyada dedi. kısıtlamanın Görmedim bundan o. neticesi de son. Siz Kanada neden tuğunu yapıyor. kısıtlamanın neticesi? Gördüm. Aa. Ne katıldı o? Şimdi harda katmağı diyor. Bir gepte olur millet artık. Onun bana da zanat gel öyden beyden içinden işmi aşkı vardır öyden. Kim zanat yerlere bilyen de burnu tokma erbet bir öyden. Ay benim bilemden kalmadı yani. Benim etkiyani işim bilyen men kellämi gider diye. Şu zanat yerlin telefonum yazıp alıp koymuyorduňuz sonra bize gerek boru telefon. Adam tıkmasagam telefonu bileli. Koydursun. Bizim mi iki kulluğumuz olan onsan anağına yetmeli yerdi. Şimdi Sumalaydı otin da sen gurbana Türkmen içindeki iyi müteşeydip düzelttilerdi. Men kelleme başa pakır geldi. Şu Türkmen daşındaki sulum hostlar şol iyi müteyi bilene aşunku. Daşı içinden en beter. İma çörük tapana. Aylık yok, güllük yok, iş yok. Ine oğlu zamanı Sumal Ukrayna'da okap gören çağılarım bomban aşağılar. Oluru değil ediyor. Ne enata var ne de hükümet. Nahil millet bolluk. Mena hayran. Yanlarım ben bir küçüllükte. Şu bütün son Ukrayna Polşa ferkedini aylan. Şu tayda Türkmenlerimizi göreli ya Polşa'daki adamla bilen duşup Ukrayna'dakıla bile. Hemmesi minnettar. Türkmenistanlı şol Ukrayna çıkan vatandaşlarımız gece günü can edip dururlar o. Sağ ol. Oyundak nesip bolsa ne vatanı bizim dolanmakçıdır. Yine şeyle Kurban Allah Ullukan işin başladığınız iyidinim o Allah can nesip etse devam ettirir. Ayttım da yani ki birinci gün şol sadakanız var deyip onu dün kemine daydıp verdi o. Hükmen onu etmeli var. 50.000 adam o türmelerde uruş yok, kırgınçılık yok, düşman yok devlette. Ne edip öldürülüyor? Ne edip 20.000 atsız sorsuz yitirmediliyor. Özü yok şutayda ağzay, sapırağın nesi doğru. Şu ne çel olun, ne ölüsü ne diyiriz? Ayan dele. Ayan ne? Aydılı mı? Ne hakkı var mı? Süttaş doğrularına eyelik etmeye ya yok mu? Ne için adamın insanın hakkı neyimel? Onunla biz ne devlet, hükümet, millet adam mı oluyor? Ne için sen hakkını yiyorlar? O edipsin son narusyanyan var, cenayetin var, cezan veriptirler. Yani cezanın Avrupa'da adam şekilli çekkerli. Bunun türmeleri Türkmenistan'ın sanatoriyasından o nesi oldu? Verdi adama asar veren hakları. Yani sen ne edip 17 yıllar çıdırdın bu cevir cepha, men oturup hayran aile. Şu bir ay oturamdı, aşağıdanın yarası açıp ağzımdan kan geldi. Son 3 aylar keselhanede becerdiler mi? Bir ay yatamdı, şu paraşanıydı. 17 yılın tayağını çekip, değil mi? Dige yokordaki, sana karası ediptir, şu zatları hakikati aydıp vermek için, dünya yetirmek için. Onun edebileceği işi yoktur. Hanım görüş bizim soruları. 30 yıllar halka ağladan mı olsa, halkın göz yaşını döken mi olsa, onun enelerinin duğla vakçak günü dasta derler, bağışlar. Yeri geldi, vakti geldi, bollu Türkmenin en namine berçilik gitti, urulup yençilik etinden ötüp sümküne yetti. Ne mi galini be milletti? Hem adını elinden alırlar. Adını, abrayını, mertebesini. Ne mi gali bizi? O zaman arasına film çekilip, ızanı sozanı olup veren Türkmen birinin eline avtomat ver, beyleksin eline dürre ver, beylek Türkmen urdurup yenstir. Ne güne düştük? Ne hil bu bir değerli hanada oturan ya ben görüyen var bu sağdığını yok için. Kelleti işleyenim yok bu. Urvana. Çala erteki gün aladı diyenim yok. Özlerine neme olacak? Çağlarına neme olacak? Aktık çoğuluğuna neme kalıracak? Eger bir yerde bir granlık fikir ediyor adamlar der böyle adamım der hayvanım öz çağısını oraya böyle öz milletim orana dasımdan düşman gelse düşman hem Türkmen beyri ediliyor gelmedik gele der olur ama düşmanın içinde olsa yine sol kıynak değil mi ya
Hatı kıyın eken. Ola ya sen dostun, ya dogonun, ya dolonunun, ya tanısın, ya ötürkmenin. Ine şeydip halk onsan näme etjegini emma adasından biri gelsin Türkmenin agdy birli bir yumrukdan sonra belli bol. Bizimki biraz çatagrak boldy bu meselede. Olgun sen aýdyp geçtin de ol şol men dinläp otursun hemme çykyşlamadı. Ol sarlawukly diýdin, gyzyl etrekli diýdin, madawullar bar, sagadamlar bar, nebit taşy gazancykly gyzlar boldy. Olum hemmejigi ýeke şu halkyň jogap bermeli bol. Bir sıkmaz jogapkärçilikde. Gerek bolsa doganlarynasy bilen ýylyň öňüne jogap bermeli bar. Sebäp olaram bilip otyr, şo doganyň, oglunyň, agasynyň ýa atasynyň äriniň edýän işini. Şoň getiren haram gazancı bilen özlerini çağeklap durmuş urýan bolsalar, şo Guran durmuşyny bozmaga bizim de ol hakkymyz bar. Halk bol. Döwlet halkyny. Awa, şo sarlawın çaýyndan oklanır olur, basasak, entek durbersin. Ýaşa bersinler, entek biz barýança. O janyma da ölmesin türmede. Ya ben adam göremapdy. Gördü. Ey haram. Ey bular aýtmasan gurbana. Beter. Beýle milletimiz bar diýip ýatsam oýsam, tursam oýumda ýokdy, dogruýmaýdy. Ýok. Görmedim men ozal. Oglan katda ulalamyzda da, ýigitlikde urumyzda da. Darga aýtdyra 30 ýylyň içinde. Bularda ne aň alyp, ne akyl, ne adamkärçilik. Eger. Namysan ýok. Ne bolup görüşlerini görüp otyr ýurdun içinde. Aslında da benim postlarla almat täze garaýat açyldy. Şonu tarapdan edýärdir, ýadynda bolsa. Param beren. Şunda doň gardaşymy kumdadan neftda zatdy gelende öwünden bir 20-30 başym bolup gidip keje balyp gelen ýaly alyp näme bir hormat ýyla bardy. Adam käsiri gepdi, süýtüdi, adam hep zat ýer beýer. Onuň ýeki öýde howtarda doňlary goňuşlar hemde o şäherde görüşmäge gelerdi. Salamlar Osmana yani şimdi önüne sonra öğrendi gittik açılarına sonra. Ağam gitti Moskva gitti sonra paranın karşılarlarının adamı tanıya bir bolar yağıttı yitiptir. Doğan ayağı göz ya bir neymet adam kâsını yitirdi. Şimdi içinde de yencikler dediğinde ben öldürüp Türkmen yer. Şimdi yarın ben hovardım hani neye gerek diyeyim. Şu sağır kömekip sağıra bir gidip beni yencikler kabinetine gitti. Onun barıp oturdum benim. Üstü başı boyuna egleşim yırtıp da dedim. Elimde naroşluyu gurgurdu. Ağımdan burnundan kanam tutur, gerişim beni köremi tibir yer. Ben başlık değilim. Öğredim bir yomut Türkmenimiz. Ben beylip horlap yencip bana neyme yemen var diyeyim. Benim bir adam çağılan var adam var. Günlüğünü aşağı ben öldürüp var ya dedim. Çağılan var. Benim korkan adam. Beylip bir ben yetişme horlap beni harlama diyelim. Nahar paýlap bere ataway ağır. Yine burada ataway bana berme. Çıkarıp vurup tancada varan vurup koyup. Hem ben näme ýemem madi bir düşündi ýymşatjak bol ýa-da. Ay şonu bir ustor bar şu alaka kellami yapdy. Sen ýa Türkmen gerek ýok. Sen ýa öldürmedi, näme etmedi. Aýda öňküden bir gudulady. Ben bir ýüregim tüýjük bir ýymşatjak boldy. Öňküden ata uýşap başlady. Ay gawuşlary gepdi benim zat etdi. Üýdäge geçdi, beýdäge dedi. Ay men naş sar gatkan ýenjedi. Şu kömekle sar var. Yani elimizde hiç saat gelmeyip de o da. Şimdi şu an çok üyde... Onu mesleğen bir şumar, Urvana, deyir bolsa esitiyen şu aydayan da aktar. Karası versin. Onun böyle çekçe cedatı vardır. Geçen yıl bir gepleştim onu benim. O sim kartını çalıştı. Ondan bundan zahit ne oldu taptım ben. Salamda şu sağır kavmi yaşım var. Kimden değil mi? Ağatı var. Hadi tanımıyorum. Ağatı var değil. Tiketili oynadım. Yani nereden tür oynadım? Benim atavay dedim. Boşak geldim. Ben ayak tuttum dedim. Ben kelleğine dedim. $100,000 baha koydum dedim. Oğlanla dedim. İyiydim dedim. Ben dine dedim. Karaş dedim dedim. Ben dedim. Zanı almadım. Benim sana rahat yatacak. Ben bana o etkodan tütemin rahatım dedim. Sonra gepleyebilmez. Ay hanım konuda koyun sonra. Sonra yine zan ettim. Ben beni gepleşir mi? Ne olur çalıştım bile. Yaman kânalar verir. Ben kanım da açtım. Şimdi yani cellat zalim. Ben göremem. Şeyde bir rakımsız, bir rakımsız.
Ama ona hep de bir kere geliyor oraya gitmedi. Günde başında vardı. Tanrı günde verdi. Üyde işte diye bir ya ağzına hiç olmadı. Günde içimi şimdi ağzıma ay şu vakti çık ya da ihtiyar oldu. İçimi. Yani şimdi hallanıp bilemedim ne yazıyor. Halal çörek yiyemedi. Halal yerden taçaktan çörek ululamadı. Bunu yazda alıp olmalı. Onun Charlotte bir yaşıl vardı. Tokmu dedi bu yerli yerde. Bu ziyadesi adı bir agent olup işler diyor. Onu alar onun arda yattıran adam. Değerden adını ayıtıyor yardım diyor. O var bağırsın karıştı yatıyor. Esler vakti adı bir dekde etmiyor kakalar diyor. Kökü yeme olmalı. Tokmu yerbe tokmu olmalı. Sebep şu davul görüyorum. Terket geçiyordu. İran SSR'ın terketi şu tayda Charlotte'u yok oraya etiletti. Şu ben agenti olup gören adamın doğması olmalı. Şu adam ortada adı işlerdi. Agent diyor. Bir Muhammed'in bir salammış bir yebetecek diye var. Han getir han bizim rol doğanlar nasıl tanalı. Sonra işler de asabı var. O hem dinleye, eşkiye, görüye benim bir salamlı şey bir de beni yanında bir yerde var ya sen. Sen onunla uzağa gitmesen yeme sonuçta yemeğin bir maslahat edil inni kıpırıncı gün nahil terze geçirsek fakat neçede o bizim berden aydel bizim özümüz ekrana giril o tadı tevarek çıkılacak olsa bizim berde oturul ekrana çıkıyor. Son şey bu tayda tevir ayet çıkacak adama yok kurbana. Sebep Şüvetsede sapara kimiz olmasa başka adam gelip bizim toyumuza yasımıza katlaşacak yok. Vardır gizlenip görürler. Ya tersine depiyerler. Olur biz hatalarımızı akıyoruz. Esasen şol bir arası toprak, arası adamlar, arası olacak. Yani sen oturan yerler o. Yani koy şu tayda berilsin ne edilyanım olsa o ak yürekten arzu ediyor. Sadıkılığını kabul olmağını o. Öten geçerleri, diri galarları. Yani mayıp olup gelirleri. Onun önüne bizim hem günahımız kan o. Bilemek o. Biz bağışlanacak mı yok mu? Yani bizim belki Türkmen halkı var. Şu ÖF hükümetimiz. Ha var Ben ikindiyinde okuyayım. Ha böyle bağışlan siz ayda varın ho men yeme kan Bir yani öp. Gel Muhammed Muhammed. bala Ha gelir ben. bala Assalamu alaikum albrada. Oh aleyküm selam Muhammed sağlık mı yaşım ya dayılanın Alhamdulillah Xudoga shukr qovdir nariyadan qovmi. şükür bir tapar Böyle. Dözün nereden ay tuvalama Muhammed çeken cevir çaparlan görgürlen geçti olsun enin Sağ ol aylanman şey değil. geçti olsun ya dinledim hem onun kısa para ile neden sohbetleştiğimiz hem cümle havarım var o ay ben nestadı o filan vatin tasından teredip o şun kun ana hazra bir vatanı dolant bilenler baran günümüz onsan adalet yok men de keldertip yine şu yaxşı umut bilen yaxşı dilekdenim İnşallah bolun. Nehipligini var. Bahadır elbette. Bizim bir zatlar için yaşadık görünür yukarıda yoksa bir de alıp gidilmeli adam. Hükümete kalsın. Ay baba. Ne diyen gördün iyi şu iş. Kurunçuluk mu o bakar hemen. O elhamdülillah Xudoga shukr qov benim hükümet versin işte. Ha böyle. Ben akta koytu bıraktım ya niye bıraktım? Şirkete yakırak geldim. Khorasan vilayetinden. Aha böyle. Benim sol İrdevur ama Harbuğullukta kamsa kızletren ama aerodromda zapasnoy diyadık da ihtiyaçtan saklanan sol samalyotlar, harbu uçurlar konmak için. Son komandiri ol 6 ay mı 8 ay kulluk ettim. Sondan ben kan gelirdim Serkede. O anırdan bizim yankı Türkmen novallamız çopon mu beyleki mi? Aydan yaledip çok iyi kırıp doğan arnasını sorardı da bärik tarafta etrekte mi madawda mi
kim var o Qarqala tarafta mı? Sonra haber alsardık da o paranişliklerin ors bolansan düşünün Türkmen aydımay diyem ya. Görünüyor diye. Şular yalda atlaran bolsa da uğramına o telefon olmasa da adam pakir İka bölünen millet de biz ir döwürden bäri. Ay böyle ajanyňyz sag bolsa, gaty gynanyp eşitip bilatlary hemmejigini dinläp aýylgan zatlar Türkmeniň başyna ýenen tragediýa bir gyrgynçylyk. Onam siz açyp berdiňiz, siz aýdyp berdiňiz Muhammed. Onu şu Türkmenistanyň öz içinde şu türmelerde oturup ölüp bitip giderler ýygyna galany ýa-da şu taýda näir bir ýol bilen diýer çykyp sizin bar eginiz bilen çekeniňizi şeýdip aýdyp beren adam ýok da halkyň öňüne çykyp şunu näsil etdiňiz. Ýene onun mäslerini ilerki dogallamaz. Sag bol, ören minnetdar siziň hemmäňiz. Her biriňizde daýratylykdyr. Aman sag çykypsyňyz, ene wagt gelir. Bize mene ýurda baryp dolanır. Täzeden dikelder şol döwleti. Adalatam dikelder. Şonu şu sizin çeken jebir jepaňyz üçin şolun agramyzy ölçäp gyzyl tölemelen bolsa şol size jebir çekdirerler etmeli bo şonu. Biz şolardan alarsan hakyny. Adam şeýdip dikelder. Ýa-da kellesi bilen jogap berjeklerin bazyr o taýda pul bilen ölçenmek bolan eden jenaýaty. Elbette cinayet. Öl milletinden aydan adam yok. Öl milletinden hiçbir ayrı bilmiyor. Geplep bilin öl milletlerini. Daşlar yurttan nabral eden mesela öllerin bakara sesi çıkmış. Tırmağın ölünü de olsa geplep bilin oğlu hiç. Her nâme diysen gül yanı gitti oradan. Ya on öz milleti ise biraz bir yanlışrak var. Şu öz garaşlarları değil, öz raýatları değil. Biz hemmämiz bir Türkmen, bir millet. O milletten o raýaty bolýar da şol. Siz bärden Iran raýaty olur, aňyrda Türkmenistanyň raýaty da. Ýöne şu öz raýaty bol, öz hak hukugyny gorap bilen aklada. Ine siz oturdyň bir döwletde öz hak hukugyňyz bar. Şu türme düşdüňiz adam şekilli de şu taýda Ferediliya ya üns verilýär da. Türkmenistanyň itde pişikde hak hukuk badyr bolýar, insanyň hak hukuk ýok. Ene şoýna geldi. Türkmenistan'a düştüm ve oturdum şu taýda işim bitti. Ardına geçecek adam yok taýda. Galy bermilse ölseňe ölýüm, ölmeseň çykýan bir ýylyň dolup ýa bir zat çykamadan diýe onu başga ýerden halyň sorajak adam yok taýda. Doğru. Ben senin o taat oturmağın içinden bolan ýagdaýlary sen hem aýdyp berdiňiz da saparaga. Men hem mecrum dinledim. Ben üstüne goşmaşa şol men bilen bile Orsiýetde Moskwada o işleşen ýollaşlaryny ýitirmelleri bar. Şolar sorajak meni olaram ir wagt türmede oturma. Sizden hasyrdy. Ýöne şo turma ýagdaýyny bir işini aýdyp bereniňiz üçin men gözüme getirýän o nereseliň näme jewir çeken. Şunu yani. Ay bizde 2009'da gittik. 2009'da bir tutulluk. 2009'dan beylerin näkleri biz bilýär. Onların uçaklary näme Gurwan ağa da bilýär. 2009'dan 2017'de açan bir soruna ýatdyk. Doğru. Onların uçaklary näme Gurwan ağa da bilýär. Näme bolup näme gösterdiler onu. Muhammed men bir zada begenýän hem bu onyan daşyňyzdan seredip. Dedine şunça kıyınçılık geçen adamlar yine de hemmäňiz şu türmeden soňra şu kıyınçylykdan soňra bir-biriňiz bilen gatnaşyp saklaýanyňyz, bir-bire eliňizi goluňyzy uzatyp dursuňyz, toýuňyzy ýasyňyz bile soğup dursuň. Ine şu Türkmeniň ine iň uly bir bagty şudur. Soňra bölen ýa bizde bolsa ýa-ki bir gaýraky Türkmenistany dogana ýagyşma. Dogana ýagy diýip aýdýarlar. Evet, o yani. Sizde görüp otun hani o geldi gitti hemmäňiz bir gollaşyp kömek edip öne. Ene hakyky şular ýaly bolup ýaşamallar biz bir millet boljak bolsak, kyn günümizde, şahat günümizde. Emma bir haram hökümet Türkmenistanyňky 3 adam bolup ýygynmak gadagan karar çykardylar, niýasyň döwür. Onuň toýlarda, ýaslarda da şu KGB agentler şu taýda oturup kim bir gıyşırak görünmese yığına da akitler, ondan beylekiler aýdýar hana planyny yığına atdyrar, biz bir sesimiz çykarmaýly. Soň toýa ýasa barmagyna hylally bol adam.
Ya mescitte bir ahun ya imam orta çıkıp bir Kur'an'a yazılanı hakikati sözlese buna malık gittiler. Sen Vahabi deydiler, Sakkallı deydiler, Näme deydiler. Namazı başka çok koyan, vaazı başka şey diyen deyip, hani mescitler kurdu, içi hanglap yattı. Onun için variyan adamı mı yok? حقيقة هو شو وهابي دي كان على بسيطة ترمده كان شو وهابي دي بس من هذا يا شغل له ده ما باري شيء Aşoda olar yöne diyene paçkalap yığnap onun yığrımdan her ayda basılıp otdy. Bütün Türkmenistan bir-birine habarsız bolansaň o bilen aklar kimin nirde we haçan yığnarly näme dip ýok ediler. Şu dinar yigitleri beter de gynap öldür ýalar diýdi. O arada aýtdyňyz da ýema bu doňuz öldürüp ýalar hamyna çelle alyp gidýärler diýip. Şu kelle başaýa bilen hamyn şu dinarlara bişirip berýän ekenlerdi. Enesenin dinini. Bana haber geldi, Irak da geldi onu. Şu dininden ayırmak için şu domuz yağını, domuz etini veriyorlar. Aynı etini ödü yani yağını veriyorlar. Şey deyip adamı dininden döndürecek böyle yani. Yine bunlar da onun dini imanı mı yoktu? Özlerim hani alıp görsen Mekke'ye gidip gelirler. Hacı diyorlar özlerim. Hayran ağlayma. Hayır. Şonun için hacı. O devlette gençlerlik zat kalmadı Muhammed'in. Yani bir kıynan riyanzadı. Yine şeyttirip Türkmeni tayaklap, urup, bencip, öldürüp, birekten cıda düşürlük geldi de. Ors paşa devrinin var. İr devrinin var. Bunun eyyam 140 yılda Türkmeni dağıtıp başladılar. Biz öz tarihimizden bilen de. Şonu unutturdular. Şonun için molya bizatlar. Yani adalatynyň dikeljek güni bardyr. Bolrum, geldim, gördüm meni. Şol owadan nepeli mesele, ya türmeli mesele, ene 20 ýyllap üstü basıl, ýatdan çykdy diýlerine, ene ajy hakykat enesine ýeriň aşagynyň ýüze çykardym. Ene näme etjeklerini bilen ak. Ene siz şu hökümetiň eline kızgın kartoşka ýaly. Kartoşkany bilýän diýilýän kartoşka. Şonu olallar bilen näme etjeklerini bilen ak. Ne uturlu, inni belli, dünya yayrada bulan eden cenayeti. Inni bunları hiçbir devlette, insan hukukuna hormat koyulan devlette bunları oturmam yok, bunları viza da yok, bunları çağırışam yok, bunların çağırlarına da yol yok. Yine sonun edilerine. Otur versin. Ve gidecek yeri yok. Olur inşallah. Sonra edeyim. Ana karar edipsiniz, yanan bir hepteden 28'inde ahli ölen itelleri, türmede ecir çekerleri, türmede muakkalelleri bir sadaka verilecek, tebarek çıkılacak, dua, tevhir okulacak. Katıga uzat, şu karara geleniz o. Bizim berden videosu bilen katnaşarsa o. Bizim oturan yerlerimizde ne molla var ne mescit var. Onun için arası toprak, arası yer, halalı adamlar, şumal sizin tuvurumuzda, sizin oğulumuzda, o iş o tayyid edilsin, ne sadaka edilen varsa, ben her şey deyip düşünüyorum. Yani inşallah ne diyip odana bunu produktların dağıttan, brentek dağıttan alıp geldik mi yani? Tuğana ağabeyden gidip de kalına var, oğulları canattık akşam falan tarihte falan çizde gelmelikten oğlu emmedik var inşallah barakti kıymetli köpürakları. Khorasan vilayette yaşayan oğulları vardı. Şimdi vilayetimizin oğulları canattık mesela akşam oğlu da böyle değil. Ünlü adına aitti onun durgun yolundan bir barakti dinleyip koyalım. Düğünle bana iki saniye İran'ın doğulunu zannet ileriki doğulumuzdan. Dinleptirler de ben kemine bile neden çıkasımı. Onu görüptüm de İran kodu vardı. Tanıştırdı öyle aitti. Öme deydi Halmura Dağı. Bizden bararsıydı. Günü vakti belli olsa deydi. Gerçek adam var. Barcak adam var. Katı uzat. Bir tanımalı. Aytlyara bara ataba söz hayvan isgaşa insan soraşa diyecek. Sonra bir tanısak ine geleceğimiz yaktı var. Muhammed. İnşallah ne yapalım. Ay ine gelersiniz. İnne size şerhet böksük geçmek gerek. Yolunuz açık var. Geldiğinizde atavatan var. Yazıp olsa. Yok ben olur. Bizde var size. Siz de gelersiniz bize. O şeydi bana komşu saçağını katnaşar, komşu okaranı katnaşar. Bu da var nasıl olur?
Hemmenet kavu. Bir polim çağına sola ullere geçti, son yanı bozu beter. O şey gidemeden öyle gider yana olmaz gider. Yok lan o nedir? Manga yazıyalar Stavropol bir yer var Orsiyatta. O takir çıkıdan Türkmenlerimiz var. Dilin saklayaptırlar, medeniyetini saklayaptırlar, orsun içinde yaşadı. Şolarım ata vatan deyip ölüp yatıyla. Biz de varacak şu taktik. Vatanım gelip ona itimat yok, o yüzden koyup demir yaşatsın. Yani o yüzden bir de bu ad bardak benim kanımın üzerine odadan baran adam ne bir. Daşından beter kovuluyorduk bizim var. Aynı Türkmen beter kovuluyorduktan sonra şu türmeye düştük gördün aslında bunlarda hem şefaat yok. Ondan o tayin aynı bir doğuda düşen yani olduk da aslında. Yok başta başta şeyle de şu 90 yılda yollar açıp başladı. 91'de, 92'de men şu gayt makamım göründü atlım vardı. İran'ın bir doğanımız gelse kızlarmada da kendilerdi. Men şu 91'de barıp kaydımda bir şuluriyal ullukan haltı hatalık kaydı. Adamla yazan kaydı. Şu doğan arınmasın gözlep görürler ki. Onun gelip paylap başladı. Ondan sonra kızlarmada Eltefer ağa deyip biri vardı. Son doğanı ikisi arası şu 30. yıllarda açılanan sonra 90. yıllar bir fikir edip var. 60 yıllar birini görmenler. Şu yaşlı ömürden kezebe edip çıkıp karşıladılar. Şu kızlarımızın ilatı şu yani Eltefer ağan, Doğan Arnaslar, beylekileri, komşuları öğün çağırıp şu iki yaşlılığını avu. Özlerim ben öyme geldiler havu doğa taviro kalktılar. Ay sağ sen getirmedik buradan şu hatime ne edip doğan takardım deyip. Şeyle hem beğeniriz hem kıynanırız. Seret iki doğan 60 yıllık birini görmenler. Karnı bir özlerim doğan. Bir böyle filmin anasında gali, bir böyle berde gali. Bir tragediya ulaşan halkımız vardı. Enne nasip olsa, taze Türkmenistan'ın serketler açar, o gelsinler, yaşar, yine kanun, yine mümkünçülük atmaşık olmalı. Biz komşudan göçüp gidecek yerini yok, toprağa caydayla, onu koyup başka yere göçe. Komşun bile elbette Allah'laşıp komşup yaşamıyor. Adam devletli meselede komşun saylap alıp olmuyor. Çağı en atasın saylap alıbilmesi yani. Nerede doğsun sen son çağı. Toprak komşun yaşayan olsa komşuluğun komşun. Sen komşun ne göçüp yaşayacak mı? Göçüp gidecek mi? Onu götürecek mi? Olmadı. Son için Allah'lasın yol tapılar. Her kıyadaydı. İran bilenim, Oğan bilenim, beyleki devletle bilenim. Emmamızın ne var? Müslüman devlet bize ne böyle sülmeyen ne emmamız var? Türkmenin sağda emme sağda düşünen millet akıllı kuşu yerini okuyuplu millet. Bizim sungatımız hana seret nefis harlamız bütün dünyada yani güzelliğini görkezip otty. Akıl teke atlamız var, net çarlamız var, sayseplemiz var. Anırdım ben kadimden gelen zatlar aydı yani. O bugün teknolojide bizde ilim bilim bolmansan biz adına azarlık biz ötüş yok. Yani Türkmen mobilni telefonu laptoptu diysek dünya gülecek da üstümüzde. Yok zaten ifade korkuyor. Yok olursa zatlar hükmen. Türkmen katı okuyuplu özüne sindirici talantlı adamlar. Buna şart öğretmek gerek. Sonra medert nasip olsa mı? Nasip olana şart öğreti, onu yani böyle diyor. Şart öğretmen hakları da kasıp. Şurada. Ben sana açık böyle yani. Yoksa biz dünyanın hayatı küncünde yaşatağım. Türkmen öz iyicek işek çöreğini tapya işinin, tapya güzeranının dolandırıyor. Küçük oturup dilekçiliğe de oturun, gedaçılığa da oturun Türkmen yoktu. Ben aslında göremem. Halis hankasasık özünün ormaniyattan bir akılda diğer adam olmasa Türkmen etçeği bilen milletler erkeği denen. Yani bizim bir bilmem de akbalını şeyler akbalım ya manglayımız kara borlum. Ya demirinden ya kömüründen. Yani şolar ya sonra çalışan devrimiz oluyor. Yani sonra meselesini çözer. Hükmen çözer.
Öyle diyorlar da kovulurlar. 20 yılla piyattı şu türmen meselesi. Oğudan nepeti, Abdü Şükür'ü. Hiç kim şun koloyunu var, içinden açılmadı. Bir kitap deyip gözümüne getir. Şun birinci sahipasını açtılar, sonra yaptılar. Ennesi şun sahip edip, son sahipasını açıp, şu türmen yağdan aydıp verensiz, yine ileriki doğrulamaz. Ona boynuzluk gerek, onu dünyanın yine edensiz. Inni şonun hükümet gömceğim olsa gömüp bilmiyor. Şol vefat bolanın ruhunun mesela hatırasına. Şolların rahat dökülen kanının hatırasına innesiz tutaydı yine. Ahli hakikat aytıp verdiniz de. Olara menne bir beğenip terseğine kalandır, o dünyada da olsa. Bizim kanımız yerde kalmadı o gibi. Yine eden ullokan iyisiniz, toğab iyisiniz bu. Şu deyip düşün yani. İki dünyanızda mavat olsun. Ben öz adımdan amay diyen maşgalamın adından, yollaşlamın adından, katullo kanis et. Bunu seyredip oturup sizin çıkışlarınız göz yaşlı seyreden adam yok verdi. Hemmece öz içinden geçirdi. Sizin gören görgülüğünüz, cebirleriniz. Bay bay. Evet, insan çıdadı kadıyam. Ay başına düşer de mal olay çayran yok başına düşer uğrun kalın şomadan her hilamasa çeki adam sen. Yoksa çeker yanına jangal o da falan diyen her hepten içinde gelmedi diyenle beraber kıgıdak geliş amoneller her gün biri geliş denen sonra da adam yok edenler giren İsrail nire İran nem şeyim geldin aynı her kim bırak diye öldüğünden öl bir bahane tapıp ağır vuruyor yani hiç sonra yok başka. Näme üçin geldin? O nerden geçtin? Näme dip geldin? Her näme diýen Instagram kameralary belli düşür. Instagram diýdim boldy paradola çıkarıp bir üstüne vuruyor sonra yok. Bizine özüne maske kırtır, öňü çaýdan oturup dur diye bir. Seni 50 gaýta oturup dur diye kamera sisteminde oturan adam 50 gaýta oturup diye başında. Ondan o ýadan zaman vurmana başladı yani. Şu zam minister diye mi ne mi demir belirli şu zam ministerin öyle de şu yani komanda veriyorlar. Vurun diyorlar diye. Hani görmeden şu zam ministerin özüne näme bol kadro verin tak bedur baraly. Koca öyle beklettir yani apini girişini İnşallah bir bardak görecekler şunu. Yo, bile varar sevmemiz görelim son solar nahil sayra yani. Çıksamasın ya. Ölerce daha çekmeli olan. O yanıdır komanda diysen ki suuzu yatan adam mı kardeş ağaçlığından oturup dur diyorsun 50 gaýta oturup durun o zaman üstüne çok defelap başlaydın. En sıran ay birden geldin, näme için geldin, näme boldu, geldiniz yine. Şu ağaçlığın öyle yetti ya onun için başkalar gerek şu ağaçlıkları boldu gelip merhepte de vuruyor. Ondan geliyor. Ya daha sekte doktorlar gelip yetti her yerde var. Ya şunu bugün koyu yaşatmadılar da şu 3 yıl yattım ben aşağı emede kamera sisteminde 3 yıl adam beni asobrejime verdiler. Asobrejime gelemden sonra bildim olan ne işi diye. Ben şu afserlan bolon yerine yaşaydım mesela oydu. Bilen men gurrundan dinler vaktin hem aydan zaten. Hem mesela ene terat bol yandadı. 2 yıllık emeldir bilen adam. Son bir ara geldim bildim bilen ne ayı diye ne medip uruyor onu diyorum istilaya geldim. Yemede görüyor musun? Ona barıp size ene şuraya edip yenciye oraya sonra özün batırtırap korkuyordu. Siz bir benni el ayağı dangıl duran ya yüksüzüm olsa dangıl duran. Siz onları kaytarı verme hakkınız yoktu. Onu seyredip bunu kapıdan gelip üzüm üstüne aşım olmaz. Kapıdan gelip üzüm isteyene olmadı sonra da bir bahane tapıp üzüm ezirettin mi buraya şunu? Özleri olsa sonra Aşgabat'a varanla o prezident Tumon önüne yüzünü aşağı salıp on iki satırının arasına salam ver yani. Seyret, türmede siz yencip verirler, o takbaranı müzörlüp durun önüne. Yine bunun erkek bolsam son yani. Sen türmede elin karga diyorsun, barda onunla sonra lellime de elin karga da gayratınlar var. Yok, onun önüne şey tuttu. Ondan böyle ne edip Muhammed Zani ne edip böyle çağıklı yakın.
Seni urup barıp elinin kanını yuvup yenen barıp ayağını ocaklayacak, sağasının başını tipacak mı? O vahşilik değil mi? Onu edip veren iş. Sonra barıp prezidentin önüne satanına salam veriyor. Yenim gelip önüne çağılarının yanına, ya ministerliğine, ormasarlarının önüne, patsinyonlarının önüne ödün, onun mağazor serker dedik korkulacak koy. Vah gününe yanayın sen. En tek yurda var Ali. Bunların gelmeyeceğin arasası o çıkarır. Nedir? Sizin göreceğiniz geçti, ama geçtiği olsun, cepha görgülüğünüz, bulan kentek öndedir. Nahil görgü görecek, onun ne baramızda aydarsınlar. Önünden olur gerekli. Yani entek size görkezmediğin yollar çekmeli var. Has veterin. Olar. Olan öz edişi alacak edip saçağına salarsın. Artık nacı bile. Niyetip var inşallah. Onun kanunun üstüne nettirir. Kanunlu karar çıkarır. Onu değilmesin eden ettilik ediyor. Yok bizde kanun cezadır. Yani kanununa verilecek ceza entek görülü bestirmedik doğru olalım. Taş olan in tonku celladına çelli ceza verilençe biz onu konstitüsyonda şu düzgünü girdi ölüm cezası vardı. Onun halk ne edip cezalandıracak mı? Atıp öldürecek mi? Asıp öldürecek mi? Yakıp öldürecek mi? Onu kanun çözer. Şu öğürülüp şu kökü damarı bilen şu canayetkar tohumu yok etmeli. Başka çayardaydı bu çayrıyalı yine de ösüp çıkacak da yarın izin ama. Yani nereden ne edip şu real cellatı yasadılar Türkmenin içinden. Doğrumaysam benim ben şu gün için şunu alıp bilemem. Kellem ayetiye bolup bile bara beyleki devletler dedi. Yürü kalbın alana, kalbın tutanak. Biz hemmemiz bir Türkmen ahu, bir toprakta dolduk diye. Bir toprağı göbek kanımız dökülü. O ne edip sen bir şeydi. Yani zulüm edip bile. Ne edip? Ne hemen hatirasını? Yok, şöyle yüzlerin dank gelmedi. İçinde tanıyan oğulları var, içinde karındaşları var. Sonra ben de yeni bir komşuları var. Birbirini tanıyor hem de yüzün dank gelendim. Yüzüne maske geli tanap bilmeyi hiçbirinden geliyorum. Niye de zatlarını vuruvalı elinin. Öyle buruştana getirip veriyor zatlar. Yine buruştana may loşkan balonu, miskan balonu, ay takraval balonu, Sivit noy olmada balonu ana şerif aliyere bir yer getirip yine de getirip bir yerde birine sattırıyor. Şöyle eden işlerine tırman zatını ölür zapal edip aliye yine bir yere afserran yani getirip yine birini verip yine sattırıyor ölür şekilde. Bol memuru alıp Muhammed, yani yüzün 10 gazak yapaysınlar. Şunun içine bir dönü çıkar hükmen yaşası geliyor. Sorular. O hemmecinin adı familiyasını ispitagülem getirip bizim önümüze verir. Mün yapaysın. Gidecek yerler nere olur? İnne hükümet eşittir ağzı hakikada aittir. İnne hükümetin özü şular yekeden yoğudur. Sonra şayatlık durmasın. O amonuna mı işe aittin? Özür yoğudur sorular. Sizi urup yencelden biri kalmaz biz arayacak. Ben şey deyip fikirdim. Onun hükümet yoğudur. Sen öz karşısına sonra halkara suudunu cevap vermeli böyle kelle yalınışlar. Sonradan bercek cevabı yeterliktir böyle. Yani o öz kolasının aklı var şunun buyruklarını yerine getirir. Hazır hemmecinin damağın tersine sarar. Hükümetin özü. Özü de sen biz var yansak ola yaşama hakkı yok da. Evet. Son için şu mahal türmelere aman salınmayanlığı, vurulmayanlığı, cinayetlerin üstü açıldı. Onun önüne devam etse ne olacak? Son için adamlar birazcık öz insan kesmine gelsin iyi mitin oğlanır yani. Kurban ağaydı o da palo veriyorlar, neyme veriyorlar, hurma veriyorlar. Şu türmede oturarlar, dasınakı yaşap veren kardeşler iyi ne şu türmede verilen nakar. Hep oğlum onsu geçen ha. Nämşe ýaşy türmäň içindäki birden bilip bolmaz häzir daşary ýurtdan bir zatlar bolup türme barlygy gelseler oň içindäkileň diňe hamy bilen süňk bar. Indi son birazjyk etine ganyny getirmek üçin ennamyna hyýaralary ızalary bitirmek üçin edilýän goýun ol. Şoňa bolsun diýip berenak onu. Gorkunçy ne diýerler ol.
Şöyle bir de var kağım daşar yurttan geliyor diyordur. Yani daşar yurttan geleni de salana götürmeyen içine atın. Daşından geliyorsa daşından da kaydık gidiyor. Şaka neyme veriyor, neyme koyuyor. Onun içine bir emme daha da arasalak koyuyor. Yani şu gün öyle ertegeliyor bir herden öyle emme daha kraska koyup çıkıyor. Istırakoyun zatlarına getirip koyuyorlar. Bismillah deyip nimetmeli birine tustuğa berene okmuş. Ola da gelip girip bilene götürmeyen içine. Näme men Ola da daşından ayıp gidiyor. Kim näme diýerlerini aýdyp berer, şo barlaw üçin komissiýa diýip aşgybady gelýär. Duran ýerine şolar äke diýerler, in gowmy ihmanhana sal diýerler, iýdir ýaly, içir ýaly. Her goltugyny erkek bolsa, her goltugyna bir gyýdyk ýaly, aýal bolsa da ine dürlü şaýsep gyzyldan ine doldurup goýýaly nomy. Gidenlerine de her senin torbasyny ine 15-20 kilolap dollardan salyp goýberýäli. Boldy. Ol çekýäli ine gulaly gulluk Türkmenistanyny diýip. Ana gelle mundan ýyl ýarym bozul, bir ýyl ýarym bolana gende. Şo COVID-19 diýip ýanky kesel bar. Türkmenistan bize bar deydi. Şoňa komissiýa uğradım deydi. Yani bütün dünya sağlığı saklaýyş goramasy 3-4 san adam uğratdy, bularym bardy. Aşgabatda oturanmaları çarjowda bir keselhanany seretdiler. Şonunun ýygyna çykyp gaýtdylar. Covid ýokdy. Hani Covid ýok bolsa hani 10 miňlerçe adam gyryldy ýa şo Covid'de. Görene akmalar o mazarsarlykda. Ýok görýärler. Ay özlerine gerekmese bize näme diýip ana haltalap dolar alıp gittiler, bollu oturdu. Yani para berimden göğünden yol ýasýar yani. Yine bir opsiýony var. Türkmençe geçirsek, yeme diye adamyny pul bilen satın almak diye mümkünem değerler belki diýerdir. Ýöne köp pul bilen satın alsa bordy. Düşünün, olamsa pulun mesverine bağlı olmaz. Mella satılyan rakam adam. Yani şeydip beni baktımlar oturuyorlar. O hükümete de 1 milyon verdi, 10 milyon verdi, 100 milyon verdi, 1 milyar verdi tapavdı. Öder otursa oluyor. Onun yanı şu beren pulunum yanı da türmede oturan bennelerden alyalarda şu kuruk aylan burada senin yan pasudalarını iyice işecek çemçelerini senden alya ona sat diye 10 kın alya sana sat diye ertesi yeni elinizden alya ona sat diye yine şu pırlanıp durturman içi kazanç çeşmesi Türkmenistan'ın en ulu ıhtibarlı kazanç türme biznesi istatlar tabiye gılmağın içinde var menem var, çilmem var, zenanam var, arağım var, hemme zat var. Pulun töresen sen uran hakları. Nereden alacak sen her gün 10-50 dolar? Ne mi bu? Senin pul yasayan, doları yasayan maşin kanı da mı yok? İyiniz hakları yoğun bar edip barını satıp getirip saklayacak kolyarda öz benliğinin sağlığını. Onun günü olup durun ha. Özünüz biliyorsunuz da ne yapmalı özlük bağlınızda. Hakikaten yanına. Böyle etellerin ette olur, önünü eli bile neden elini bilen çeker diyen sözü var halkımda. Yok ben çeker, git çeker yok. Yoksa şu Muhammed Nazarov'un beyleki yok olsun nakılır, aşağın nakılır, kaptalın nakılır, o atacağın vadiydi prokuror. Onun bir yani kısılçı var. Bunlar şu kamerlarda biz otururuz deyip grupta da. Böyle öğüller çığırıyordu bize deyip buranın kamerı. Hakikaten. Ona da şuları ölmez öldü çörek bolsun payka deyip ol pikir etti. Dinge onun garip halk imelli. Özü var şu paykanı yerine ne için sınsa yatmağa çörek deyip. Daha şeysin çörek görün. Hakikaten. O Beymrat 30 değil yani ediliyor yani şu İsrail ol yukarıdan sallan o Türkmen halkının karşısında. Yani yani şu ölüyen çantı her ayda hani payoğu ölüyen kendine 20 kilo. Sonra da şu tadı içinde ölüye açıdırman 16-18 yıl oturun. Ay onun içinde oturdun yaşaman beterkin ölmeyen hey olarak ansa onun için ölmeyen. Bana şu Muhammed yani o geçtiği olsun. O şey değil. Vatana çağırlarınızın arasında doğumlarına şu sağıman koşupsunuz. Yine de yüreğinize giyinlik salsın. Şu baştan geçirirlerinizi özünüzde gayret tapıp, kuvvet tapıp halka aylık verdiniz. Bütün dünyanın önüne şu gayraki Türkmenlerin etmediği için ileriki doğruluğumuza edevatı. Ben öğrenmennetler şu zaten hemmesine. Sol öldürülen adamlar var kıyınalıp. Solun ruhu saat bu. Sizin neden işin.
iki dünyanı da abat bolsun. Men şuna şoň dilegin ulaqan işetdim. Atulaqan iş. Yani şol hökümetin size salan zulmany, muzdunu olur tölemel var, hununam tölemel var. Emlaklarınızdan qaytırıp bermeli var, sağlığınıza dikertmeli, hemme harajadığınız artıkmacı bilen tölep bermeli var. Gerek bolsa ağramıza kızıl bilen hesaplaşmalı var o hükümet. Şol edilecektir. O diňe siz diýip aýtdygym däl, ol bütün şu Türkmenistany elinden emlak alınanlar var, kaçıp yurtdan çıkarlar var, biznes elinden alınanlar var. Ama aýra ýaşap bolýar, ýygyň nakyny, zana çuwan galyly var. Şolaň hemmejiginiň cezasyny şolar çekmeli var. Yurdun içinde şu kun heşelle kakıp bereli var, tam soýnaşyp näme aýdym. Ay inşallah bolar o güllem gelir nesip bolan inşallah. Muhammed, men ören minnettar gardaş görenme, zugurlaşyp oturulma. Men bilýän türmäň ýagdaýynyň nämedigini o taýdan o da uzakdan diýeri gelip çykypsyň. Ýanymda bolsa bagyryma gasardy meni. Bir milletin wakiller nirde ýaşasagam şonu unutma. İnşallah. Almurad ağa bolar men bilen. Bor, sağlığın, hawa nesip bolsa bir hepdeter videoda görüşer, hawa sağotur, sağlıkta görüşer. Salam aýtylma dogonlaryň naşlary. Bor inşallah bor ýa. Hawa. Sağotur. Albada olmaýasmy? Ay men daýoly. Daşoýlaryň naşlamada aýtmyşlar. Ýaşmaýa çabardy. Esmedim. Ýaşmaýa çabardy. Men mi? Şu gelecek doğacak ayda Aprel'in 10'sını 66 yaşayım. Çok. 60 yaş. Ben 50 yaş ömeden bir çakırıyordum beni. Yok. Yok. Ben buğulu yurtta oturamsan kan qarrap yetişmenirdim. Saçıma ağırttı. Ben öp çakırıyordum. 60'a yeten ne olmalıydı? Saçın ağam oldu. Yüzünken yıdırık saat yoktu. Derdi yemek huvası arası, su arası kurbana, imitin arası, aveti var, balık mı, yine sana bir soğun eti mi, tavşan eti mi, ne menis, ben hem avcı hem balıkçı, ben sorganlardan. Şurada kartmıyordu, su odalar, şurada tatlıydı. Dädem pahyr avçydy men. Armada, nerede bolýan şo sen? Men şu mahal ýemede Şwetsiýa Laplandiýasynda iň sowuk ýerinde. Asa paragy bolsa, ol paýtagta golaýrak ýerde ýaşa. Ikimiziň aramy 1000 kilometr saparagy. Doğru. Ay internet ba kommunikasiýa ine ikimiziň aramy 4000 kilometr 5000 gürleşip oturýar. Indi bir zamanly biz atdyr problemler. Adam gürleşip bolsa, dertleşip bolsa, habarlaşyp bolsa mümkinçilik bar. Aha. Bälikde aýlanmaýarmy? Yok, men o dowlatlere maňa gitmek bolanakda häzirlikçi. Doğru. O yurda varandan soň hökmen baran, resmi vizit bilen baran, şeýle baran, şerhetler açylar, siz gelersiniz ata watan. Gezmäge gelin, işlemäge gelin, çağılar okumaga gelsin. Açar hemme kapylar, bolar o zat. Diňe oğan dünýäde nerede Türkmen bar bolsa, ýa Muhammed aýtdy. O Stavropol Türkmen oğullumy diýer, gitmelen bolsa barjat, olaň içinde ilmli bilimsem kan. Ana dünyanın meri son küçükşünden mer Ukrayna'dan 4-5 adam can ettik. Bizden bahadır gerek vaktini. Vararsam, edersem, yurdu düzeltmeye katlaşarsam, şu mahalım şu edip oturan işleriniz için sağ olsun dedim. Ben şu olna ettim, gidip geldim şu terk yakasına. O guman tahakkümü daha dertlik kayıttım ben Türkmenlerimi değil. Şunu yani. Ne görüyorum bunu mene Kurban ağa kimide de miyeser etti sohbetleştik etmek o. Ya ben kan garaştım da sapara bir hem soracaklardan sonra bolyança. Ya on derdi beter ağır olup dursun onu doğru düşünüyorum o. Şu bir hem medadım anana yettiğince de oturdum. Sonra kemenenimiz bir kıran sonra vardı. Ben şu aydı oturdum. Ama şu bir de nereselen
yüreğimde daşdığın bolupdur da. Olağım oğullarına cevap vermeli. Olağım oğullarına da acım olsa hakikat aytmalı. Şu zatlar men yakıp oturar. Yoksa mene yem aktık çoğuluğa da yettim. Menin ol yeme so oda nepede çüretçek bolarlan öller hanan yerin aşağını yanlığın kökünü isap yatırdı. Hemen yurdun yerin üstüne bäwülleri isap edip bäwülle men çoğuluklum. Onun için kana ben yana yönü yaraydım ama Allah'tan gelmese ben nesin eylesin kurbanı. Demek bizim şol maňlaýymyza ýazylan şu zatlar aýtmak, ýa ýetirmek. Şoňa da şükür. Beterine sakladın. Awa inni bir ýene bir şol maslahat ýa-ni inniki birinji güne sagat näçe diýdiň? Iran wagty bilen näçe bolýar? Ýewropa wagty bilen näçe? Bizim saatimiz 12 diýip goýduk da şonu. Aha, Iran wagty bilen sagat 12. Demek bizimki biraz Irak bolýar-da 2 sagat. Men diýjek bolýan zadym, täp bizim bärde şol hemmemiz üýüşüp gatnaşmakda bolýar. Altı da şo tezde. Awa. Siz anırdan onu video çıkarsınız, bizim bärden çıkar, tebaregi zady bärden bizim siz bilen dinler sokar soğuk. İçinde şu akonumda var da orada tutulan. Şoňa da ragatym geldiğim tebareg çıkıp bolýa geleýin. Gelir oğlunu. Ýaty bolmasa 3'te 1 bolar. Gelerler. Şu gün bir aklardan alıştırıp yese yoşur. Bolar. Ana dün bizem aýtdyk kemine bilen halkymyza şular ýaly işiň başyny tutupsyňyz kim gatnaşjak bolsa, kim gollap etjek bolsa, ýa gelip şo gün tewiraýa dokajak bolsa, hemme gaplamyz açyk. Hani biz türkmenler şeýdip şular ýaly zatlar üstü bilen birikmesek, ol buyruk bilen ya tavşırık bilen birikçe halk däl. Yani biz birini öz geçmişimizde, tarihimizde seretmeli. Ata-babalarymız kim bolupdyr? Hiç olmaýan şolara bir meňzejek bolma. Enişte nimetli oğlunda dağçada da ulla yarbekler de var da. Hayt öyle. Yani şu da adam. Men de sana aýtdyň, bana şu dün ýylan adamdan iki adam zanetdi ýeme ilerki dowrlarymyzdan Iranyň. Harmana da haçan bu wagty belli däl, bizden barjak şol sadaka diýip. Ay men dedim diňä berin aýdylar entek diýip. Ýöne anyk sagat wagty göni. Bize de barjak diýip aýtdylar. Ay gelir. Iranyň. Gelse kafası kim geldi? Bir kafası aslı oluyor. Kafası gelmeden ihmal olsun. Gatı ol. Gel vermeli. İçinde 3 tane cay var. Hem dünya Muhammed bir cayda oluyor. 2 komat cay. Hayret başımda 2 cay var. Ay oğlu uluy. Ay ne açıydı adam ya diye yerleşik oldu. Tuğalı. Onu näme? Kan wagty malmaýl bir topar wagtyma bolly gurulşan bize o dinleýijilerimizden halkam ýadatmaýl dowam eder bu söhbetdeşligimizi. O inni bu söhbetdeşlik ben ýani Balkanlara geçdi senin ol beýle kile oturup. Var ya, var ona sağ. Awa das tawragnaky dogan garnaşlamada hemmejini köp dogaý salam bolsun. Men adymdan maşalamdan. Sağlıkta görüşelim. Vatandaşlar sizden sağ oturun. Sağlıkta görüşelim. Hem benim evimde sağlığı arzu edeyim. Onu tutalım oturayım. Bolýar. Albada bolýar. Sağ bolsaňyz minnetler. Yani rahmetler çekýän. Hadi minnetler. Oğlunun tarafından, öz tarafından. O da umuruna soň bolýar, soň bolar inşallah. Bolar. Ýaşy niýet ýarym döwlet de hökmen bolar inşallah. Bu arada sağ oturun. Tamam, bolýar. Sağlıklı görüşelim. Tamam.